Мы говорим нет русско-турецкой оккупации! Ermeniler Russiýanyň parahatçylygy saklaýyş eskerlerine değişli bolan Gumerdäki 102-nji harby bazanyň ýapylmagyny talap edip proteste çykdylar. Rus harby bazasynyň ýapylmagyny islemekleriniň sebäbi bolsa, Putin'i Türkiýe we Azerbaýjan bilen dil döwüşikde bolandygyny öňe sürdiler. Şo sebäpli Ermenistanyň Azerbaýjana garşy uruşda ýeňilendiklerini we şu atky günde hem Rus eskerleri öz üstüne alan jogapkärçiliklerini ýerine ýetirmekde ejid galyandyklaryny protestçiler dile getirdiler. Protestçiler şeýle hem Rus baswalçylary artsakdan çyksyn diýilen plakatlar bilen Rus eskerlerine Putin'in faşist elementleri adı dakyldy. Geçen aylarda şoňa meňzeş protest Azerbaýjan halky tarapyndan hem geçirilipdi. Azerbaýjanlylar hem öz gözeginde Rus baswalçylary Garabağdan çyksyn talaplary bilen seslenipdi.